Hemerde salam mehribanlarım gowmýagdaýlaryňyz. Ana bizim mesiyetden birazajyk özüme gelip ogradym. Demegden açyş başladym. Endi nesip bolsa täzelikleriň uğruna bugün toýlarymyz sowars. Soň täze aýdymlarym köpelip gitdi. Ses ýazmaly eger bolsa, şu madem raçyk maňlaýan eger bolsa bugün aýdymlaryma ses ýazjak. Nesip bolsa sebäbi hem doganym aýdyma bir aý bolup gelýär. Size de täzelik çykaramak, diňe şo ýaşlyň adyna aýdylan aýdymlary çykarýan köp adam bolsa özümüz üçin aýdym çykar diýip ýazýarlar. Siz men elmedama, ýüregimde we ýadymda. Всем привет, дорогие друзья! Всем хорошего дня и хорошего настроения! Salam mehriban joralar. Men arada hem adamın göwnüne yarap bormy, hem adamı gowurnup bolarmy diýip sora berdim bolyn. Bir topar komentariýa ýatdylar da. Ýok aman ulen neje. Beýle zat bolmaz diýip ýöne içinde bir komentariýa ýatdyr. Hiç kimin göwnüne degmeýän zat ol puldur diýipdir. Menem oturup pikir etýändanym, indi şo komentariýa bilen alaşak bolýanda dogrudanam pul hiç kimin göwnüne degen ok. Adam bolsa göwnüne degen ok, köpüm bolsa göwnüne degen ok. Şeýlem ýene bir zat soratym gelýärdi. Elbette men bilen pikirdeş adamlary, men gowurup dinleýän adamlary, maňa komentariýa, tüýji komentariýa ýazýan adamlara diýetim gelýärdi ýenedem. Dogruçul bolsaň gowmy ýa, her kimi göreňde şoňa görä maskan çalyşyp ýörsäň gowmy. Dogruçul bolsaň o gerek. Dogruçul bolsaň gowy ýöne dostuň bolmaýar da, dogruçul bolsaň kän halamýarlar. Käbir adamlar dogry zat aýtýan bolar, indi kedekden görende, görmetiriklerini talap bermän geçip gitýärler. Şeýle bolýar gerek durmuşda. Indi men bu soragyma nähil jogap berýän. Dogruçul bolsaň gowmy ýa, her kime görä maskan çalyşyp ýörsäň gowmy. Ýa-da biriniň göwnüne dogry zat aýdyp, şo beýle adam göwnüne degeniň gowmy ýa, kän wagtlap maskan çalyşyp gedip bir wagtdan soň şo görýän adamyň ýüregini dağlanyň gowmy. Şoňa näme diýäň? Men hemmäňizden odan tüýji sözler bilen ýazylan komentariýa garaşýar. Hayt kakadan soraýyn, şo da repetisiýa geldik de, hayt kaka. Şu dogruçul bolsaň gowmy ýa, her adam göreňde şoňa görä maskan ütkedip bersäň gowmy. Sen pikiriňçe? Aslında ben dogruçul bolsam gowy. Ha. Amhagyň, gurdagyň, ýöne dogruçul bolsam bar ýekerek gelmeli bolýar. Halam ýerlerde. Dogruçul bolsam şu ýekerek içim hüňlüp bar, şol diýmeler ki göwnüne degäýdim öýde, özüm köpüp görmeli. İl uğruna bolsam etlik istem bolýar. Aw, il uğruna bolsam. Her kime görä maska gaýyp berdim. Onu da ýalan sözlemeli bolýar, bu mozaý däl sözi aýtmaly bolýar. Ha. Şo ýerdeler awarym. Hani benim şu tamaşaçylara diýende şu dogruçul bolsaň gowmy diýen men muştoklarym TikTokda maňa ogadan komentariýalar ýazýarlar. Näme sora bersem men bilen pikir alşýarlar da. Şoň üçin menem şu dogruçul bolsaň gowmy ýa,
Her kimi görsen şoňa göre matka çalyşyp ýörsen gowmy diýdim. Men şu bir imoda figurant gördüm lay. Ha. Dogry ýol ya, ondan şol köpçülük bilen. Köpçülük bilen gide nowat olsa dogryçylyk oruluk ýek öýle bar ya da ýek öýle. Ýakdy ýa şol ýa, o ýa. Eşitdiňizmi? Özüňiz nähili çözgüdün çykarsaňyz. Dogryçylda ýeke adam mana o toduran beýleki de bolsa o çyra adamlar ýetişip bilen O okýar. tuňy ýyl görnen o. Ana. Sizlerem ogadan ütköşük söz ýazaran kommentariýa garaşýar. Bede dünya bir adı, söýgün sagana hislady. Dostlarım, məňde salam alaykum. Ine garaşlan aýdymyň klibi taýýar bolan nisibedenden garaşçymyzdanam has gowbolu da ýöne siziň pikiriňiz biz üçin wajyp. Kim şekýali nisip bolsa 6-njy gün dol görünüşini goýlar YouTube'da. 6-njy gün ýagny şu fevral aýynyň 10-ny Murat Mollan YouTube kanalyna menkide de nisip bolsa. Görüň, baha berin. Sağ olun. Renklerini burada aýtgynyň. Bah, näetdiň ha? Balanna. Yedi gökte elim koşur doğully. Gagalaşıp kalır geçti üstümde. Yedi başım aşağı eğildi. Çıkabilmen yatlamalan aslında. Bir yaşıl, bir sarı, bir ak. Elim koşar yaşlığımın yolu sen. Görüpdün sen bizim onu ikicen. Şol dilberim toylu bas yalisi. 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 Anladın mı? Üşüdüm ben. Ya niye çok karış oturuyorum sana? Şey yer mi? He, biraz kal karışa. Ay, tamam ne? Yapış. Ha, ye kızım, onu ya sen. Ya sen kadar adamçılın kovlaş ya. Dayılar yazıptır. Şabata gider 50 ya. Arkayın git bana. Arkayın var mı? Çınım lan ya mı? Arkayın gitsin. Yani seyret bilip koy otayda oğlanlar vardır. Adam köp. Seni oğlanlar, adamlar, bolunlar ne mi? Arkayın git. Ne sana anan ya? Anan ya. Seyretmem geç geliyendir. Son elime can adıp gelen ok. Men nerede? Sen ne emedin? Şokeller gayret et bolmasın. Agica kalan o. Men 10 dolar olma SMS ya. Kayılarım senem arkaydan, kayıları oyunu çıran son senem öyle. Var mı? Arkayın. Çınarım gidevereyim mi? Seyret çınımla soruyan. Çınarım gideyim mi? Gidiver mi? Doğuşta gidip var yandırın ben. Toş mu değil mi? Arkayın git. Ne sana anan ya? Arkayın. Sen, men uğradıp neyme çek olan vapşeda? Bir planın bari ödyensin. Ayda ayıp çaltay. Vapşe gidemok men biliyor musun onu? Sen çün alyan git çek gel. Gidemok. Sen atmazkan bu gede oynamadın. Git çek gel. Bizim olmanım her şeyine belirtti o. Gidivermeliler. Yani benim kulağım yok. Arkayın gidivermeli. Ay böyle yoran ne öyle? Çay. Şimdi aklamadım kırkısı. Kalmasasın mı? Yer.